Men Leva Felayt'ın köýtemdäki etiran 39-njy orta mekdebiň 9-njy synp okuwçysy Aşerow Maksat. Adamyň saglygy üçin alýan deme ören möhümdir. Haçanda synp otaglarynda kömür töşegi çekden aşa bolanda okuwçylar özlerini oňaýsız duýarlar we netijede özüni bir ýere jemläp bilmeýärler. Meniň elimde kömür töşegi gazyny ölçeýiçi abzal diňe bu kömür töşegi gazyny ölçemän, esem otagyň içindäki howanyň çalışmaldygyny zerurdygyny indikatoryň kömegi bilen habar berýär. Ondan başga da abzal, wagty, senäni, otaň temperaturasyny, çygylygy we basyş ölçemegi başarýar. Abzalyň sazlamalary oňa tutulan sensor düýmejiniň kömegi bilen sazlap bolýar. Sazlama dili bolsa türkmen dilindedir. Abzal diňe synp otaglarynda däl-de ýaşaýyş ýerlerinde, iş otaglarynda, hassahanalarda we ýyldızxanalarda ulanyp bolýar. Men bu abzal bilen 2024-nji ýylda ýaş oýlap tapyjylar ýaryşyna gatnaşyp, welaýet derejesinde 2-nji orna, döwlet derejesinde bolsa höwüslendiriji orna munasip boldum. Pursatdan peýdalanyp bize okamaga, döretmäge şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza sag bolsun aýdýaryn.